Salam, hormatly watandaşlar. Dün 25. oktyabr günü Türkmenistan'a Daşoğlu vilayetine Süleyman Neresanyň ýylyny belläpdirler. Elbette men üçin birazrak geňrägem boldy sebäp men Balkanda dogulup ularym soň bizde olur ýaly wagtyndan ir ýogalan benden wepat bolan adamyň ýylyn berellenmene ýadyma düşenok ýöne Daşoğlu Suriyal destur bar eken. Şoň üçin şonu dün 25. oktyabrda Süleyman Neresanyň ýylyny beripdirler. Bize bärde näme ýurdun başynda oturan adamlara ýyly arasyn jaý jennetden bolsun. Berilen sadakalar, okulan dualar Allah'ın dergahına kabul bolsun diýip aýtmakdan başga ilajymyz ýok. Şuňlukça şonu hem aýdýan. Elbette bu gaty agyr ýagdaý. Hiç açan hiç bir ene ata meýser etmesin, öz çağasyny özünden öňürti jaýlamak. Bunun agyr zatı gaty agyr bolýar watandaşlar. Şu zatlar men onu öz maşgalamyň durmuşyny geçiremizden bilýän ejem pahyr şol ýeke gyýdynyň ýydyny aglap ötdi. Ýasyn çykyp. Şoň üçin onuň ikinciden Süleyman Neresanyň şolar ýaly wahşyçylyk bilen öldürdiler. Mana göni açyk aýtsak bolýar, kimleriň şu jenaýata gatnaşanlygyny, kimleriň eli bilen edilenligini biziň Milli İstihbarat Institutumuzun işarları tapıp açıp bir kullukta yetirdiler videorolik bilen. Şimdi şol adamlar öz cezasyny çekmeli or gelecekdi. İkinciden hem şehit oğlumuzun adyny biz ebedileştirýäs. Onu hem aýtdyk. Şu Türkmenistanyň içinde geçen 30 ýylda näme jenaýet edilen bolsa, dürli formadaky watanyň garşysyna, halkyň garşysyna, döwletiň garşysyna biýanky uludan uly korrupsiýon işler, ýani türmelerde adamlar azar berip urup öldürerler, jellatlar. Hemmesi yekeme kellesini ýalaňyşlap adal suwdyň öňüne hökmani ýagdaýda jogap bererler. Bun bolmasa ertir bolmasa büýürgün ýöne şu zatlaryň boljagyny men gaty berkinýän bolaryň watandaşlar. Şonuň üçin şol ähli edilen jenaýetlaryň adyny ene şu şehit bolan oglumyzyň ady bilen baglanşdyryp goýduk. Süleymanyň depteri diýip, ene şol deptere eýem jenaýet eden adamlaryň ýüzlerçesi, belki mümlerçesi eýem ýazyly motiv biz o zatlary halka çykaryp aýdyp oturanda, ýurda baramyzda goý birleşle bilen ýönetim komissiýa hem de döwletiň baş prokuraturasy meşgullansyn. Ýurdun içindäki oturarlary da olur öz kararyny çykarar, ýurdun daşyna gaçyp çykarlary da olur öz kararyny çykarar. Gitjek ýerleri ýok. Şonu aýdaýyn diýdim, Süleyman Neresle bilen baglanşykly. Ene bugün bilşimiz ýaly 26. oktyabr, ertirem 27. oktyabr. Demek erti Türkmenistan Respublikasynyň Türkmençelap aýtsak Türkmenistan Cumhuriýetiniň döredilen gününe alaýyk 30 ýyl bolýar. Watandaşlar bu waka bu sene bilen bu bayramçylyk bilen men siziň her biriňiz, her maşgalatda ýaşap beren adamlary uludan kiçi erkegüden hemmäňiz ak yürekden gutlaýan. Şol garaşdyrlyk bize gerekdi. Şonu hem aldyk ýöne ters ele ters adamlara gowşuruldy. Ykbalymyz, täleýimiz ters boldy diýmek. Biziň arzu eden garaşdyrlygymyzy halkyň elinden gaňryp aldylar. Şoň netijesinde mene şu 30 ýyl görüp otur. Ýöne her hal ýagdaýda da şol garaşdyrlyk halkymyz üçin niýetlenip, halkyň saýlan deputatlary tarapyndan hemme şol 19 maddasam ýazylyp, her deputat aşagyna gol çöküp personal jogapkärçiligini boýnuna alyp, ene şol garaşdyrlyk jarnamasyny eglan etdiler.
Şo taýda gol çökeniň aşagyny Niyazın golu ýokdur, sebäp ol deputat däl, ol prezident adam. Ýöne şu garaşdyrlyk jarnamasyny gol çöken 175 tane deputat bar. Men şolaryň hemmesini aýatda barlaryny şu bayramçylyk bilen gutlasym gelýär. Eden rahmetiňiz üçin çeken azaplaryňyz üçin Taňry ýalkasyn. Ýerde geçde gelecekki nesillerimiz hökmen şol garaşdyrlygyň hödüýürini görür diýen men ullakan umyt bar. Şonu maýdaýyn diýdim. Ýene-de şu garaşdyrlyk bilen baglanyşykly aýdylmaly zat bar bolsa, ine görýärse ýylyň ýylyna uly takyrdy bilen ýanky parat geçirýärler. Gelip şol ýemen monumentin obeliskin öňünde garaşdyrlyk diňiniň öňünde gül goýýarlar, baş egýärler, tomaşa baryny görkezýärler halky. Ýöne şonu näme üçin goýýarlar? Kimin hatyrasyna goýýarlar? Şo barada kelam söz ýok-da, diňläp gör. Ene garaşdyrlygymyz alyp berdi, näme? Kim alyp berdi? Niýe on gol çeken zat ýok. Ola diňe zat oturan adam şu biziň deputatlaryň kabul eden kararyny diňe ikrar etdi. Başy işdatda etmese de bize ýam 175 deputat parlament respublikasy şol döwür biz ol kabul etdi o karar. On gitjek ýeri ýok. Hawa ýylyň soňuny etdik kabul. Näme üçin Niýaz basyp saklap geldi. Täzeden SSR'de kelaýarmyka ýa-da orsagalar gelip ondan jogap sorarmyka dep ene gorkup saklap agyr soň 27-nji oktyýarda kabul etdirdik biz onu deputatlar bolup. Näme üçin 27-si? Sebäp 27-nji oktyýabr 1924-nji ýylda Türkmenistan Cumhuriyetinin ýagny respublikasynyň düýbi tutuldy. Şol günden başlap biz döwlet 24-nji ýylyň 27-nji oktýabryndan bäri başga ondan öň soň haçan bolupdyr ol mifler ýa öňki bir dillen dile ýa ondan oňa geçip beren faktlar sözler aýtmasak ýa rowayatlardan çen tutmasak bizde anyk fakt ýok. Türkmenistan ozal şolar ýa Cumhuriyet bolup ýaşady diýip ýa türkmenliň öýdi. Ýok, ine 24-nji ýylyň 27-nji oktyýaryndan bäri biz ine doly hukukly beýleki döwletler bilen deň hatarda duran döwlet öýden biz aýdyp geçdik şu demokratik döwlet. Halkyň dolandyran respublikasy ýa-da Cumhuriyeti 24-nji ýylyň ana konstitusiýasyna ýazylgydyr, daşa ýazylan ýaly. Şonuň üçin erti ine 27-nji oktyýar bizim halkymyzyň 30 ýyllyk garaşdyrlyk bayramy. Şol bilen men sizi uly kiçik hemmäňiz ak görekden gutlaýan watandaşlar. Eger ötünç soramaly bolsa, watandaşlar onuň men siziň öňüňizde edibiljek sebäp şol kabul eden garaşdyrlygymyzy biz size üpçün edip bilmedik. Ýygyny duran deputatlarym bolmady, halkam bolmady. Başly barat ene ýurdumyz dargak getdi. Gelen günümizden şu gün özüňiz görüp otursaňyz. Ýöne şol paratda aýaklaryny tapyrdadyp oturan adamlar kime bular kimiň şanyna, kimiň şöhratyna şonu beýdip dawara bilen belleýärler. Şol garaşdyrlyk jarnamasyny kabul eden adamlaryň hormatynymy ýa-da iki sany diktatoryň hormatynymy? Niýaz we o zatlara gol çeken adamlar deputatlar jarnamany kabul etdi. Gurban ol asla gopboly köşün goloýuna da görnen adam däl ol ýyllarda. Onda bular kime ayak tapyrdadyp başagan bolup gül goýan bolýarlar ola biliskin. Şol jarnamany kabul eden adamlaryň persini bir ýurtdan çykardylar, diýeri galyna ýurtda ýok etdiler, ýurduň daşyna çykarlygyny mene bolup beren düşen güllerin sergezalyny özüňiz görüp otursun. Demek bir zat bar da şu taýda şu garaşdyrlyk bayram diýip olar geçirýän çäresini. Onsoňam näme üçin, näme sebäpden 27-nji oktyýarda kabul edilen jarnamany onuň belli gününi alyp 27-nji sentýabra geçirýär. Kim o zatlar oňa ursat berdi? Kim ol şu halkyň parlamentin kabul eden kararyny, taryhy kararyny öçürüp başga karar çykarmagy ýa şol meseleni üýtgetmägi? Kim ol aslynda? Näme şahsiýeti? Ne şu zatlar oturup adamlar oýlanýar ýa diýjek bolýan watandaşy. Men oturup haýran galýan.
Şu Türkmeniň bir sözü bar da, akmak sürür döwrany, akyl onuň haýranyny. Ine bir ýerlerden şu akmak tutup getirip biziň halkymyzyň başyna täze edip oturtdylar. Inde mene 15 ýyl bäri bir gelinde, 15 ýyl öňkü gelinde görýänmiz görgün. Ýöne men ullukan arzu edýär, arzumda umydym bar, boljagyny bilýän, o ýerde geçdi hökmen halkyň adalaty ýeňer, ýurdumyzy düzeldir, täze Türkmenistanyny gurar. Ine şu zatlaryň boljagyny men ulunam bilen seda aýdyp bilýär. Şu noktada da şu günkü söhbetdeşligimizi tamamlamakçy ýene bir hormatly watandaşlarymyzyň hemmäňizi erteki boljak bayramçylyk senämiz bilen gutlayan ak görekden Sizden beýrak gutlama hakly, şol halk üçin kabul edilir, şol garaşdyrlyk hökümet üçin, ýa diktatorlar üçin, siz üçin, uludan kiç hemmäňiz üçin. Bu arada sag oturuň, saglykda görüşelim, hemmäňiziň öňünde saglyk arzu etdim.